Gijelerine komşular tarapyndan gowuk almagalaryň edilmegi, türlü saat gurallarynyň çalınmagy, magnitofonlaryň açylmagy ýa-da şuňa meňdeş güýçli ses berýän guruluş gurallarynyň ulanylmagy bilen öz öýüňde din çalynmagyna päsgel berilmegi, asudalygyň bozulmagy nähil jogapkärçiligi getirýärkär. Eýsem munyň ýaly hereketler edilende men haýsy hereketleri amala aşyrmaly kam. Hormatly raýatlar. Gije saat 23-den ertir saat 7-ä çenli asudalygyň bozulmagy, ýagny türlü dawralar we bayramçylyklar geçirilende, şeýle hem öýlerde, jaýlaryň girelerine we ýaşaýyş jaýlarynyň howlularyna, köçelerde din çalçy yerlerine hem de beýleki jemgyýetçilik yerlerine gaty aýdym aýdylmagy, saat gurallarynyň çalynmagy, sesli duýdurjularyň berilmegi, telewizoryň, radionyň, magnitofonlaryň we gowuk almagal döredýän, sesi güýçli çykýan beýlek gurallaryň peýdalanylmagy, ýaşaýyş jaýlaryna we olaryň daşyna gaýra goýulmasy derurlugy bolmadan gowuk almagally işleriň geçirilmegi, şeýle hem adamlaryň kadaly din çalmagy, hem de rahatlygyny bodýan şuňa meňdeş gaýry hereketleriň edilmegi, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksiň 351-nji maddasynyň 1-nji bölügine laýyklykda binýatlyk mukdarynyň 5-den 10-na çenli, ýagny 500 manatdan 1000 manata çenli möçberde jerime salmagyny eltýändir. Egerde şeýle hukuk bozulmalary 14 ýaşdan 16 ýaşa çenli bolan kämillik ýaşyna ýetmedikler tarapyndan edilýän bolsa, onda olaryň ata-enelerine ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlary binýatlyk mukdarynyň 3-ünden 8-ne çenli, ýagny 300 manatdan 800 manata çenli möçberde jerime salmagyny etýär. Şeýle ýagdaýlar dören halatyna siz ilkinji nowbatda bu wakalaryň bolup geçmegi bilen bagly suwutnamalar ýygynan, video, audio ýazgylary geçiriň. Soňra bolsa haýyl etmän polisiýa habar beriň. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 30-njy maddasyna hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşyrylmagy, beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kadalaryny, kanunyň talaplaryny, jemgyýetçilik tertibini bozmaly däldigi, milli hukukçylyga ziýan ýetirmeli däldigi barada beýlenendigini siziň üstüňe çekmek bilen agzalan soraglar boýunça adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmagy maslahat berýär.